Benim babam büyük vatançılık urşunun veteranı. Dünya dursun parahat. Beýik ýeňşeň 81 ýyllygy münasibetli Kerket Rap ýaşlary uramatynyň we etrap bilim bölüminiň guramagynda ýaş nesilleriň kalbynda watana bolan söýgi we taryhy bolan sarpany kemale getirmek maksady bilen Çağlar Bakça baglarynyň körpeleriniň gatnaşmagynda Bakot ýadygärligine gedelenç geçirildi. Merdana pederlerimiziň iň uly arzuwy çağlarynyň parahat atmanyň astynda şadyan gülüp oýnamagydy. Olar biziň şu günkü ak taňlarymyz üçin merdanalyk bilen görüşdiler. Ene bugün şol nesilleriň dowamy bolan körpelerimiz pederleriniň suratlaryny kalplaryna batyp Bakot ýadygärligine taqdim etmäge geldiler. Körpelerimiziň elindäki tergürler şu günkü bagtyarlygyň göterip duran suratlary bolsa pederlerimizde bolan egtilmet tarpanyň nyşanydyr. Bu pursatlar taryhyň öçmejek ýatlamasydyr we nesilleriň dowamatydyr. Sebäbi her bir suratda bir taryh, her bir gülde bir minnetdarlyk bar. Gedelenciň dowamında terbiýeçiler körpelere beýik watançylyk urşunda merdana gahrmanlarymyzyň görkeden edermenlikleri, taryhy ýeňşi, gahrmançylykly ýollary, şeýle hem şu günkü atguda durmuşyň gymmaty barada täsirli gürrümleri berdiler. Sebäbi atalarymyzyň gahrmançylygy ýaş nesil üçin uly mektepdir. Gedelenciň soňunda çağılar bolmasyn, uruş bolmasyn diýen aýdymy ýürekden ýerine ýetirip, bütün dünýä parahatçylygy arzu etdiler. Vatan bolmasın, uruş bolmasın.